Ne illaştı? Hazır dipteringde yazın da bir hepdeden gelip barlan. İran'na rejim çalışanlar. Assalamu alaikum qadirli illaşlar. Ine men şugun İran'daki soňky bolýan wakalar boýunça gysgaça öz pikirimi aýtmakçy. Esasy bir ulu wakalardan biri näme İran'da ine täze bir ayatollah saýlandy. Ol ayatollahyň ady Mustafa Khamenei, öňkü Ayatollah Khamenei'nin oğlu. Ona demek belli derecede ine İran'ın dini liderligim şu bir kakadan oğlu geçen bir tendensiya gidip barýar eken. Yani ol bolýar. Ine şu İran'na bir täze Ayatollah Khamenei, Ayatollah'ın bir dini liderin saýlanmagy şu Amerika we dünýä belli bir derecede signal hükmünü kabul etsen olur. Nähilek signal ine bizim hükümetimiz ayağı üstünde dur, ine bizim hükümetimiz siz günü bombalasanızdan hiççilek bir näme darganok. Ondan biz näme biz size karşı görüşmene tayyar zat dep şonýalak bir dünýä bir signal uratdy. Yani Amerikan prezidenti Trump İran'a askeri ýebermese İran hökümeti ýykylmaýar. Ondan başka soruň şu Trump askeri ýebermermi? Şu bir günlükde çykýan habarlara görä mümkin Trump şu näme bir special bir ýürüýte topor, mümkin Delta Force ýa-da şonýaly bir ýürüýte topor ýebermek ahmal. Ýöne opşy ulu goşun hakynda gurrun ýok diýip habar çykdy. Onu diýmek ýürüýte topor näme ol rejime çalışıp bilmeýär. İran'ın goşuny, İran'ın şu halkynyň sany gaty uly. Şoň üçin bir küçük adam bolup sen rejime çalışıp bilmeýär. İran. Ona mümkin bir operasiýa etmekler ahmal ýöne İran'da men pikirimçe rejime çalışmaýar. Ine opşy seretden o illaşlar näme? Ine İran'yň döwrüne bolýan bir raketalar, uruşlar kan bir pese düşüp başladı. İlk günde şu İran goňşy ýurtlara bir 400-500 tane raket atýan bolsa, ine şu raketlaryň sany näçe 10-20 tane geldi. Onu demek uruşum savaşy. Hawa Amerikalar olar bombalamagy dowam etdi. Hawa Amerikalar ol näme İran'yň enerji infrastrukturasyny bombalaýarlar. Olar newit näme gaýtadan işleýçi zawotlary, newit saklaýçy zawotlary, zapravkalary zatlar bombalaýarlar. Ýöne olam ýetirlikde. Kaça video, ine videoda netijeler näme? İran'na rejim çalışmagy. Dinleýän üçin köp sag bolun. Gelecekde görüşýäris.